Salam dostlar, Alam Bilim Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dünyamızın yani yer şarının dönüş tarihi barada aytmakçı. Videomuza başlamadan önce kanalımıza qoşulup dostlarınız bilen paylaşmayı unutmayın. Tayin olsanız gelin onunla videomuza başlayalım. Takminen 5 milyar yıl mundan Şubat Güneş sistemasının var olan yerinde dine yıldız galındılarından emele gelen tozan bulutları vardı. Bu tozan bulutunu emele getiren maddeler vaktin geçmek bilen çakışıp başladı. Demir yalı ağır elementlerin birleşmeyi bilen ullokan massa hem emele geldi. Bu massanın edil 20 ziyalı ağırlık gücü vardı. Massa ulaldıkça dörödün ağırlık gücü hem köpüldü ve özüne köp materiyan çekmene sebep oldu. Şeylelik bilen Güneş'in yadrosu emele geldi. Yadronun töweründäki dartışık gücü gatı uludur. Bu dartışık gücü en yengil bolan element vodorod atomlarını özüne çektikçe kaynak birleşmelerine sebep oldu. Yadro şeyle ulu güç bilen vodorod atomlarını özüne çekýär duelin vodorod atomları birleşip geli atomlarını emele getirdi. Vodorod atomları birleşip geli atomlarını emele getiren hadisa reaksiya birleşme adı verilir. Bu reaksiya neticesinde akla sığmayacak enerjiye açığa çıkıyor. Vodorod bombası deyip adlandırdığımız bu reaksiya bir atom bombasının münglerçe köp energiyanın emele gelmesine sebep olur. Merkezde birleşen ägirt ulu massanın kömegi bilen Güneşimiz doğuyar. Gün şeyler uludur bilen Güneş sistemasının 99,8 bölümünü emele getiriyor. Başka çaydamızda Güneş sisteması 100 kilogram olsa, şunun 99,8 götürümünü Güneş, galan 0,2 götürümünü başka planetalar emele getiriyor. Günü dünya bilen deňeşdirip bolmaz. Güneşin içine takminen 1 milyon sany dünya sığyandır. Gün 300 ton ağırlığında bolan ýagdaýynda dünyamız onun yanında 1 kilogram ağırlığında galyr. Güneşin daşından aýlanýan bu gaýa parçalary biri bilen çaklaşıp birleşmeye başladylar. Gaýalar birleşdikçe töweregindäki beýleki maddalar çekip öz massasyna goşdular. Hemme planetalar hem şu ýagdaýda emele geldi. Alem giňişligi gaty uludur. Mundan 13,8 milyar yıl mundan ulu patlama adı verdiğimiz bir hadisa yok yerden birden emele geldi. Birden giňişledi ve heniden giňişlemegine dowam etdi. Şeýle bir çalt ösýär bilen izinden hiç açan yetip bilmeýäris. Ezigiderli ösýän agaja çykmak ýalak pikir edin. Agaja dırmışma tizligimizden agaç has hem çalt össe onun ucuna çıkıp bilmeris. Alem giňişligide edil şolar ýalydyr. Gelin hemmemiz dünyamyzyň çağalyk ýyllaryna gidelim. Dünya ýanky aýdyşymyz ýaly 5 milyar ýyl öň emele geldi. Ýagny alemiň emele gelmeginden 9 milyar ýyl soňra. Aleme göre dünyamyzyň ýaşy gaty keçidi. Emma dünya ilkinji emele geleninde hiç şu wagtky ýagdaýyny meýdana okdy. Dünyamyz gaty gyzgyndy. Eren minerallerin toplanmağından emele gelen bir magma yeridi. Biraz wagt geçen soň sowap başladı ve gaýaly gawık emele geldi. 20 milyon yıl sonra ýaş planetamyz berkleşip katılaşmaga başladı ve gün ulgamynda orbitasına oturupdy. Mars ululuğunda bir asman cismi yere gelip dünyamyza değdi. Çakmaşıktan sonra yüze çıkan galındılar toplanıp ayımızı emele getirdi. O çaklaşmada yerin alan urgusu dünyanın yadrosunu eredip bilecek energiýany açığa çıkardı. Ve çaklaşmadan öň bar olan hemme zat yok boldy. Bu yeterlik däl ýaly 400 milyon yıl sonra asteroid guşagyndan meteor ýagyşlary yere ýagmana başlady. Yerin bir bölegi yine de eredi. Yerdäki bu dowluk döwrüne Hedoyan döwrü adyp adlandyrýarys.
Dünya 500 milyon yaşında vatı, guru topraklar, okyanlar ve takminen käbir yaşayışlar bardı. Edir şu vatki planetamızda meydan oktu, başka bir atmosfera bardı. Milyonlarca yıl dünya ütgömeğine devam etti. Misal üçün 300 milyon yıl ön atmosferadaki havanın 30 götürümü kisloroddu. Şeýlelik bilen uçan mörmöjeklerin boyları 1 metre çenine yokarlandı. Ve dinozavrlar ýaly äpet hayvanlar yer yüzünü doldurdu. Ağaçların boyları yüzlerce metre yetti. Sebäbi howadaky kislorodun mukdary bilen canlı canlıların göwrüminiň arasynda gönüp pay bardy. Kislorod näçe köp bolsa, şonça da uly canlar boldy. Häzirki wagtda atmosferanyň 21 götürimi kisloroddur. Ağaçlar has gysgadyr ve Afrika pilinden has uly guru yer canlarlary ýokdur. Dinozavrlary döredip bilsek, ýaşamak üçin kislorod maskasy gerekdi. Sebäbi bu ullokan beden üçin 21 götürüm kislorod ýeterlik däldi. Älemde bar olan dünya planetasynda ýaşaýan bolsak, biz hem onuň bir bölegidiriz. Şeýle hem bir bölegi bolan ähli zatlarymyz üçin jogapkardyrız. Gelin hemmämiz bilelikde dünyamyzy goraly, canlı jandarlara, mörmöjeklere reper ýetirmäli. Şu adam aýtjan, hemme watam aýtjar. İnsanlar canlı jandarlar bolmadan ýaşap bilmez. Emma canlı jandarlar, ösümlikler, yani dünya insanlar bolmadan ýaşap biler.